Gurjok qıydı. Bir var eken, bir yok eken. Kadim zamanna günün nuru düşön yurttu, ayın nuru akan yurttu, bir qarr kempir bilen bir qarr baba yaşayan eken. Olar günün kısırdanıp yer yal zat toplar eken. Gün mattıgam bir perdendimiz bolsot deyip arzu edip dağınatırar eken. Günlerde bir gün hoşu çöplep yörke, yankı qarr baba bir gurjok tapıptır. Görse, gurjok kemi yok, ağız yerine ağzı, göz yerine gözü, aygarad 12 sinası yer vermiş. Baba begenip gurjok koyununa salıptır. Öyüne gelip kempire görködüptür. Eğer ayal dileğimiz kabul ola versin, gurjok taptık, bağıt taptık, inni bir perdentçik berse, ol qatan yüreğimiz yumuşatsa, çökön göğümüzü kaldırsa, armansız ölürdük deyip biri-birine qaraptır. İne, edil şo vaqt, qarrayın gurjoğuna dil biteyiptir. Ol sekin üstünden böküp düşüp, yüreğimizde arman kalmasın, men sizin perdentiniz, zada hordar etmen deyip jedir ediptir. Bu sözü eşitten iki qarrayının depesi göğe yetiptir. Kempir gurjoğu qarbab alıp bağırına basıptır. Qarra baba kempir gurjoğa at da kallayıptır. Kempirem daksak da kallayıptır. Gurjoğa hayza at gelişirke. Gurjok qıyız yallı. Oy adı gurjok qıyız bolsun. Gurjok qıyılın adı özü bilen qarrasın. İyiceği öngünne, iymeceği iyidinna, bağıtı alnınna, nevisi iyidinna bolsun. Qarralar begene iki bolup bilmeyenlerler. Öň hoşa tapılar mıka, tapılımı mıka deyip gününü ötürýän bu biçäreler, gurjok qıylı bolanlarından soň wagtyň nähil geçýänden bilmeyenlerler. Gurjok qıylı bu qarybeýe bağıt bolup giripdir. Qarra baba bazardan ýuň daşapdyr. Qıyıl halil okaptır. Kempir halini bazarda satıptır. Şeydip qarrılar kem-kemden guruplanıptırlar. Gün ýydynden gün geçipdir. Ay ýydynden ay doğupdyr. Gurjok qıyıl halil okaptır. Kempir halini bazarda satıptır. Gogurga bir gün ýagşy, iki gün ýagşy, üçüncü gün ne ýagşy diýenleri. Qıyıl halil okap halis ýiripdir. On ay diýsen agdy varmış, gün diýsen gözi varmış. Gurjok qıylyň maňlaýyndan münasip bir sataşdyn diýip qarrylar ony ýola salypdyrlar. Gurjok qıyl gojadyr kempir bilen hoşlaşyp ýola düşüpdir. Az ýöräpdir, köp ýöräpdir, mattyl ses edip epesli ýol geçipdir. Öňünden bir geçi çopan çykypdyr. Ol nira varyan deyip soraptır. Eğer alsa eğre varyan, eğer almasa göre varyan. Maňa geley, toyma näme soýjak? Oglojak soýjak. Garyn pokun kim tilikjek? Ayalym tilikjek. Eýýäm etegim pok boldy deyip geçi çopana barman gurjok qıyl ýolunu dowam ettiripdir. Az ýöräpdir, köp ýöräpdir. Şo gidip barşyna öňünden goýun çopan çykypdyr. Ol nira varyan diýip sorapdyr. Eğer alsa eğre varyan, eğer almasa göre varyan. Maňa geley, toyma näme soýjak? Gudujuk soýjak. Garyn pokun kim silikjek? Ayalym silikjek. Eýýäm etegim pok boldy diýip goýun çopana da barman qıyl ýola düşüpdir. Az ýöräpdir, köp ýöräpdir. Gün çäşke barandan gurjok qıyl sygyr çopana duşupdyr. Çopan nira varyan diýip sorapdyr. Eğer alsa eğre varyan, eğer almasa göre varyan. Maňa geley, toyma näme soýjak? Gölöjük soýjak.
Garın pokun kim silikjek? Ayalım silikjek. Eýýäm etegim pok bolu diýip sygyr çopana da barman ýola düşüpdir. Çölden ötüpdir, umdan ötüpdir. Gün yere salam berenne bir owaň çetinne ekin ekip beren daýhan oglana duşupdyr. Ol "Nira barýan?" diýip sorapdyr. Eğer alsa eğere baryan, eğer almasa da göre baryan. Maňa gelay. Toyumda näme pişirecek? Buğday yarmasyny pişirecek. Buğday kim yarjak? Degirmen yarjak. Saňa barayyn. Urjokky daýhan ýigde baryp, onu mama bilen babanyň ýanyna elken. Garry baba bilen garry kempir, gyýsyz ýerden gyýzy, ogulsuz ýerden ogully bolanlaryna begenip, iki bolup bilmändirler. 40 kulokly 40 gadan ataryp, 40 gije günni toy beripdirler. Toyun toy kemi galmandyr. Urjokky bilen daýhan oglanyň ady o wagty paçalygy bar beten. Paça oglany özüniň weziri de balanmışyny diýerler. Dana ýigit, özüm daýhan ýigit, Urjokky bilen awraýly maşgyl bolanmışlar.